Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Men teşebbeha bi kavmin fehuve minhum. Her kim bir kavmga meňzese, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şolardan bolar dipdir. Her kim sizden şolar gawryp da muhabbet edip şolan boluşun söýse, şolan özünden bolar dipdir Kur'an'da Allah subhanahu ve taala. Yani musulman adam imanı bilen, amalı bilen, sözü bilen, harekatı bilen, i'tiqadı bilen, reftarı bilen, ferhengi bilen, adab-ı rusumu bilen, hemme adı bilen İslam'a girmeli, şirkten, kufurdan, Yahudi, Nesara, Mecus'tan kamilen joda bolmaly musulman. Hiç sady meňzemeli değil. Eger ola musulmandan, İslamdan bir dadyn gawryp meňzep alsalar, ola alýarlar. Lakin biz hemme gawlyk, i'tiqadda, amalda, sulukda, ahlakda, adab-ı rusumda, hatta hoşgezerani ve lezzetimizi meşru yolda talep etmeklikde Allah Teala bizge İslam dinini ihtiyar ediptir. İslam dinini Hudaý Teala ihtiyar ediptir. Ve raditu lekumul İslam dine. İslam'ı sizge din ve ayin yürüymeli yol deyip Allah Teala intihab etti. Kufurdan, şirkten, nifaktan, Nesara, Mesihi ve Yahud'dan ve Mecus ateşperestlerden hemme dadyn joda edipdir. Musulman hiç aşan hiç dadyn olara meňzetmeli dälipdir. Kur'an için ayetler kän. İhdinas sıratal mustakim. Sırat-ı mustakime Allah men hidayet edip biz isteyek Allah Teala'dan sırat-ı mustakimden yürümek bizden iktida etye, bizge vacip etye ki munharifler, kuffarlar, müşrikler ve mecuslar, ateşperestler şolar meňdeşlerden kamilen hemme adamı joda etmekni iktida etye bizden. Sırat-ı mustakimden yürümek ve sırat-ı mustakime hidayet et deyip Allah'dan dileyek ve Allah da bize buyuruptur ve enne hâzâ sirâti mustakime fettebi'û, şu sırat-ı mustakim şundan yöreňiz deyiptir. Ama gayra yollardan yürüymeň deydi. Yani etiqadda enhiraf bolmaly değil. Sağa sola kafirlan yolundan yürüymeli değil. Etiqadda, rusumda, adatda, ferhengizde hemme dadyn İslami bolmaly deydi. Bizim aramızda musulman doğullar bir neçe adat ve rusumlar ve ferhengler aramıza giriptir. Şayet kastımız kafire meňzemek bolmasın yürekten. Lakin istesek istemesek de zahirimiz, reftarımız bir yarım kuffara, müşriklerge, mecuska müşabeheti var. Şonu ayırmalı aramızdan. Bolmalı değil şu müşabehet. Şonun birsilemedir musulmanların a'yadi. İnne li kulli kavmin ida. Her kavmin öz idi var. Yılla evurlik gelyen idi. Ve hâzâ iduna ehlel İslam. Bizim idimiz şudur deyiptir. Kurban aytka ve arad aytka. Ehl-i İslam'ın aydı şey. Şonna ayt namaz okuymalı. Şonna Allah'ın zikrini etmeli. Kurbanlıkta Allah için damak çalmalı. Ve şonna hoşluk etmeli. Kavli vas giymeli, giydirmeli. Çağa çoluna zenanana tavsiye etmeli. Yani giyineşlik etmeli. Saçak yanmalı, şirini vermeli. Koyun öldürmeli, etinden yedirmeli. Pul vermeli, hoş etmeli. Eydane vermeli çağalarga, beğenmeli, şovun ayrıvın bolup görmeli musulmanlara. Hatta hoşluklar, oyunlar etmeli. Kadim zamanlar mesela edilerdi ki şu adam bir yarım var, şovunlar ay mesela tefrihi işler, oyunlar da atlar edilerdi. Yine İslam'ın eca şovunla oyun etsen de. Ama İslami eğitten gayri eğitka ayt demeklik haramdır. Haramdır. Bir Navruz aytden evimizden geliyor, o ayt demek haramdır. Ayt tutmak da haramdır. Mecusdan, ateşperestden ayttır. Tebrikem aytma birbirine. Tebrik aytsa cevap verme. Aydın mübarek bolun deyse cevap verme. Bizim aydımız değil.
Musulmanın aytdy o. Tebrik hem aytmaň. Täzeýille däl o bize. Täzeýil musulman täzeýili Muharram aýda başlanýar. Emma Allah Taala mübarek etsin gülleriniz diýse aýby ýok. Hemme güller Allah mübarek etsin diýip haýır dua etmek işgali ýok. Aýt diýip, salnaw diýip tebrik aýdyşmak, täze libas giymek, saçak ýazmak, şirni paýlamak, şirni ýazmaklyk, aýt tutmak haramdyr şu. Mecuse meňdemekdir. Her kim bir millete meňdese, bir ehli aýyna meňdese şolardan bolar diýipdir. O mecusiyetten galan zatdyr. Ondan daş durmaly. Ondan başga aýylar da boldy, merasimler da boldy, daş durmaly. Yahud, Nasara, mecuslar hemmet şeýle. Bizim aramızda Türkmen arada ýokdy. Indi bir ýarymlar bilmeýän öýlerini benow idami bir klas bilýärlermi? Ya bir beruzrak öýlerini jest hasap etýärlermi? Ya öýler beruz bolduklarymy? Tebrik aýdan bolup sallallahu mübarek, aýt mübarek diýip hatda bir näçeleri awa saçak ýazyp durarlar da bu mentegelerde bolmasa da bolýar aşaklarda. Etmel däl bir işi. Hatta Şia'nın mezhebine aýtdylar şu. Monta vilayetden arasında bar öňde ferheng bol, galat ferheng bolanda döwlet döwlete geçip bilmeýär razyym däl oňa. Söýüp duranak ýöne bir amelen jamşydan garşynda bolanda berhort edip bilmeýär aleyhine ki beterrak da bolamasyn diýip. Emma biziň aramyzda ýokdy ki nämçin haram zat inni täzeden başlamaly özü mowt hasap etmeli. Yani şo bilen özü beruzrak hasap etmeli. Ula kan enhiraf bi. İhtiyacımız yok bu dejil ayatlarga. Pes bu zatdan musulman dogalar daş durmaly. Bu bizge ululuk däl, abray däl, izzet däl. Kafira meňlejek bolmak, götdinjeklemek, ýyra gaýtmak o. Dinimizden däl o. Ta'zim etmeklik dogry däl, mecusiyeti neşir bermek, mecusiyet ta'zim etmek. Wele bir adam niyetine ýüregine bolmady, haddagal kafira telekek meňlemek bolýar. Telekek meňlemek de telekedir. Allah subhanahu ve taala İslam'ın yoluna sabit kadem bolup İslam'ı tamamı şeraýlaryny kabul etmekligi ve kuffarga, Mecus ve Nasara Yahudga meňdemen olaryň adab rusumundan daş bolmaklygy Allah Taala bize ansa etsin. Ya eyyuhellezine amanu fis-silmi kaffe. Ey müminler, İslam'a kamil girin. Şeytanın ayak basan yerine basmaň diýipdir. Şeytan bizge şu jere telekelen adab rusumlaryny neşretjek bolýar. Näme üçin? Bizi dininden daş etjek. Şeytan düşmana gasamxorda. Ama binaen musulman dogly bu zatlara da gaty teveccüh edin, habardar bolun. Hulasa eger bilmeýän eşitmeýärler ola bildirin, eşitdirin bi. Musulmanyň aýdy däl. Musulmanyň aýdy ina şu iki aýt. Musulmanyň aýdy günah etmän güni. Musulmanyň aýdany haýr sowap eden güni. Musulmanyň aýdy Allah Taala bendelik eden güni. Musulmanyň aýdy her jumga Cumhur musulmanlaryň aýt diýipdir. Üýşen ýeri Allahyň zikrini etýän ýeri, zikrini kulak atan günü bolýar. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. A'udhu billahi minash shaitanir